Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýakyn günlerde Liwawe etmegine garaşylýan sapary bilen baglykda Türkmenabad şäherindäki köp gatly jaýlaryň üçeklerine gulp basylyp möhürlendi we Türkmen-Özbek serhedi wagtlaýyn ýapyldy. Azatlyk radiosynyň Liwap vilayatyna habarçysynyň tasdiklamagyna görä prezidentiň geçmegine garaşylýan köçeleriň şol sanda Saparmurat Niýazow we bitarap Türkmenistan şaýorlarynyň urundaky köp gatly jaýlarda howpsuzlyk çäreleri hassa güýçlendirildi. Onuň sözlerine görä 3 martdan başlap 1-nji, 2-nji, 3-nji mikroraýonlardaky we Köne Bahar, Täze Bahar we Jeyhun etrapçalaryndaky ýaşaýyş jaý dolandyrş müdirlikleriniň işgärleri raýatlary ýeke-ýekeden jaň edip, jaýlaryň üçekleriniň barlanyp olary dolu gulp uruljakdygyny duýdurypdyrlar. Käbir ýaşaýyş jaýlaryň üçeklerinde kepleri ýa-da başga haýwanlary saklaýarlar. Şol haýwanlary 5-nji marta çenli aýyrmalydyklaryny duýdurdylar. 5-nji martda ýaşaýyş jaý dolandyrş müdirlikleriniň we ýürite gulluklarynň işgärleri üçekleri jikmejik barlap, olaryň gapylaryna gulpurdylar, möhür basdylar. Häzir her ýaşaýyş jaýynyň daşynda, ýagny üçege çykylýan girelgäniň öňünde raýat eşigindäki bir howpsuzlyk işgäri 24 sagatlap garawul durýar. Bu garawul her 12 sagatdan çalyşýar diýip habarçy aýtdy. Mundan başga Azatlygyň habarçysy bilen anonim şertde söhbetdeş bolan Türkmenistanyň Farab etrafyndaky serhet geçelýesinde işleýän bir jogapkär resminiň aýtmagyna görä, Türkmen-Özbek serhedi prezident Berdimuhammedow Liwawa gelip gidýänçe 6-njy martdan başlap wagtlaýyn ýapyldy. Habarçy Türkmen-Özbek serhedine ne ýeňilleşdirilen wiza düzgüni esasynda ne-de adaty wiza düzgüni esasynda adamlaryň Türkmenistana goýberilýändigini aýdyp, serhetden ýygyna goýberilen bir Özbek raýatynyň başdan geçirenlerini misal getirýär. Özbekistanyň Buhara welaýatynyň Karaköl sewitiniň ýaşaýjysy Özbek raýaty milleti türkmen birdenan ýoğulan ejesiniň 40-na gatnaşmak üçin adamsy bilen bilelikde 6-njy martda ýerden saat 10 töweregi Farab etrafyndaky Türkmen-Özbek serhetine barýar. Olar saat 4-de çenli şol ýerde saklanylýar. Şondan soň türkmen serhetçileri olara ähli dokumentleriň düzüldügini ýöne özleriniň sistemasynyň işlemeýändigini aýdyp, ýyllaryna uğradýarlar. Şol güni bu maşgaladan başga-da 12 töweregi adam serhetden Türkmenistana geçip bilmändir diýip habarçy 12-nji martda gürrüň berdi. Döwlet başçysynyň Liwap vilayatyna etjek saparynyň anyk wagty nämälim bolup galýar. Bu barada türkmen mediasynda hem hiç zat aýdylmaýar. Ýöne Azatlyk radiosynyň döwlet strukturalaryna ýakyn çeşmeleri munyň ýa 7-nji martda ýa-da 17-nji martda amala aşyrylmagynyň mümkindigini aýdypdylar. Azatlyk radiosu Berdimuhammedowyň Liwawa etmegine garaşylýan saparyna görülýän taýýarlyklaryň çäginde Türkmenabad şäherinde we vilayatyň Sayat çärjü etraplarynda howpsuzlyk çäreleriniň güýçlendirilendigini 7-nji martda hem habar beripdi. Şonu Azatlygyň bu vilayatdaky habarçysy şäheriň bitarap Türkmenistan we Saparmurat Niýazow şaýorlarynyň urunda raýat we polisiýa egin eşigindäki howpsuzlyk işgärleriniň patrulluk edýändigine, Agdalýan şäherdir etraplarda raýatlaryň aw tüpeňleriniň ýygnalandygyny gürrüň berdi. Polisiýa işgärleri öýsiz adamlar şol sanda dilegçileri ýa-da serhoşlary hem ýygnap, garaşsyzlyk etrafyndaky ruhy keseller hassahanasyna alyp gidýärler. Neşe keşleri bejerýän merkezde ýa-da kanun goraýjy idaralarda hasaby duran adamlara we günäsi geçilen öňkü tutsaglara prezidentiň Liwap vilayatyna sapary tamamlanýança köpçülikliň ýerleri barmadlyk tawşyrylýar diýip habarçy aýdypdy. Mundan öň bolsa has takygy 4-nji martda Azatlyk radiosu prezidentiň Liwap etjek sapary bilen baglykda Türkmenabadyň bitarap Türkmenistan köçesiniň urunda arasaçylyk işleriniň geçirilýändigine, köçäniň urundaky jaýlaryň ak reňke boýalýandygyny habar berdi. Bu arasaçylyk işlerine käbir döwlet işgärleri bilen bir hatarda studentler, okuwçylar we muallimler çekilýär. Türkmenistanda adatça türkmen lideriniň ýurduň sewitlerini edýän saparynyň öň ýanynda vilayatlaryň administrativ merkezlerinde prezidentiň saparyna berk taýýarlyk görülýär. Türkmen lideri iň soňky ýedek 28 fevralda Balkan vilayatyna sapar edipdi.